Şu magazine şey deyip giyirýäňiz agaylar. 863 50 10 bir. Seredin. Şu taýda arzanjak bukulgyja duran çağaşyklar bardyr. Öňden galan ýüklemizdir şular. Ene 100 manat, 80 manat, 90 manat. Türkün zatlarydyr ene. Gorkat diýsen ýetip gowadyp gorkatışdyrar. Yaman gowjadyr. Arkaýyn şu çağaşyklardan alyp habarlaşyp bilýäňiz. Galy bersede öýüňize gerek bolan ähli zatlar ýeke-ýeke görketmekden kän arkaýyn özüňiz jaňlaşyp habarlaşyp hemme zatlaryndan alyp bilýäňiz çağa formalar bar şular ýaly. Prosinler, pajajanyklar, ene gowja kompleks nemeler, plasensalar bar. Ene gap ýuwaňda guratmany öň nähil satdy gaýsyny uçup gitdi şey. Ha, wa ana şul gaplaňyzy. Ha, goýýaňyz öýde gurat.